Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselamu aleyküm dinleyenler, aziz doğanlar, aziz Türkmenistanlılar. Bugün hem Allah nasip etse Kur'an-ı Kerim'in 86. suresi Tarık suresi bilen devam ederiz. Bismillah. Tarık suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 17 ayetten ibarettir. Sürenin adı ilkinci ayette azalyan gece yıldızı manisindaki Tarık sözünden alınandır. Sürede ölümden soňky diriliş barada aýdylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Asmana ve Tarıgy, gece yıldyzyna kasam bolsun. Sen Tarıgyň nämedigini bilýärmiň? Ol ýagtylyk bilen gijäni bösüp geçýän yıldızdır. Her kimin ýanynda hökmen bir gözekçi perişte bardyr. Şonuň üçin insan nämeden yaradylandygy barada pikir etsin. Ol erkegiň bil aýalyň bolsun. Erkegiň bil aýalyň bolsa göğüs sünküniň arasyndan çöýdürilip çykýan bir suwdan yaradyldy. Onu başta yaradan Allah'ın elbette onu täzeden diriltmäge güýji hem ýetýändir. Ol gün kıyamatda ähli gizliň sırlar äşkär bolar. Şonu insanyň ne güýji ne de kömekçisi galar. Ýagşy izine gaýtaran asmana ösümlikleriň çykmagy üçin ýarylan yere kasam bolsun. Bu Kur'an hak bilen batyly aýyl-saýyl edýän anyk sözdür. Ol bir oyun däldir. Ol kapyrlar ähli güýçleri bilen hile gurýarlar. Men hem olara hile gurýaryn. Olaryň hilelerini puja çykararyn. Şonuň üçin ey Muhammed aleyhissalatu vesselam o kapyrlara biraz salym wagt ber. Olary öz ýagdaýlaryna goý. Sadakallahul azim. Ve 87 Ağla suresi. Ağla suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 19 ayetten ibarettir. Süre özünün adyny ilkinji ayette agzalyan has beýik manysyndaky Ağla sözünden alypdyr. Bu sürede Allah'ın kudreti ve birligi Muhammed aleyhissalatu vesselam'a gelen vahiy ve käbir öbüt gündöwler orun alýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Perwerdigäriň beýik adyny tesbih et. Ol seni yaradyp sana kämil yaradylyş beren, ähli barlygy bir ölçege görä yaradyp dogry ýoly görkezen, ol gök otlary çykaryp soň hem onuň guuru bir çöpe ören Allah'ın adyny ýatlap zikir et. Biz sana Kur'an okadarız. Sen hem ondan Allah'ın istäninden başga hiç bir zady unutmarsan. Sebäbi ol sizin üçin äşkär bolany hem gizlin bolany hem gowy bilýändir. Seni iň aňsady bilen üstünlüge ýetireriz. Şonuň üçin sen öwüt peýda berse nesihat et. Allah'dan gorkan nesihatdan öwüt alar. Emma bedbaht bolan bolsa ondan gaça durar. Beýle bolanlar ahiretde iň uly oda girerler. Soň ol ýerde ne ölerler ne de ýaşap özür görürler. Özüni günälerden päklen hem de Perwerdigäriň adyny ýatlap namaz okan üstünlüge ýeter. Emma tersine siz dünýä ýaşaýyşyny we lezzetini saýlap alyrsyňyz. Emma ahiret bagtýarlygy has üstün, has haýyrly we bakydyr. Bu aýdylanlar elbette öňkü sahypalarda İbrahim bilen Musa aleyhissalama berilen sahypalarda hem habar berilendir. Sadakallahul azim. Ve 88 Gâşiye suresi. Gâşiye suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 26 ayetten ibaretdir. Süre adyny ilkinji ayette agzalyan sözden alındı. Gâşiye sözünün manysy gaplap alan diýmekdir. Ol haýwaty bilen ähli insanlary gorka gaplap alýandygyny aňladýan kıyamatyň bir adydyr. Sürede kıyamatda kapyrlaryň duçar boljak kynçylyklary, möminleriň ýetjek bagtýarlygy Allah'ın älemdäki kudreti ve hikmeti barada aýdylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Korkusy ähli ýeri gurşap aljak.
Gaşiyanın, kıyamatın habary sana geldimi? Ol gün yere egilen har zelil yüzler bolar. İşten, kynçylykdan ýaňa ol yüzler gaty ýadawdyr. Olar gyzgyn oda girerler. Suwsanlaryny diňe gaýnaýan çeşmeden suw içerler. Olara awy ýaly tikenden başga ümit ýokdur. Bu tiken ne doýrar, ne de açlygy giderer. Emma ol gün bagtly yüzler hem bolar. Olar çeken ihlasy rahmetleriniň sylagyny alandyklary üçin şaddyrlar. Olar üstün we ygtybarly jennetdedirler. Ol ýerde boş söz eşitmezler. Ol ýerde akýan duru çeşmeler, belent tahtlar, taýýarlanan meý şerbetli käseler, hatar-hatar düzülen ýastyklar, düşeren halylar bardyr. Olar dünýäniň nähili ýaradylandygyny, asmanyň nähili ýokary galdyrlandygyny, dağlaryň nähili dikilendigini, yer ýüzüniň nähili ýaradylyp ýaşamaga şertli edilendigini görmeýärlermi? Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen öwüt ündew ber, insanlary dogry ýola çagyr. Seniň wezipen diňe öwüt ündew etmekdir, dogry ýola çagyrmakdyr. Ýogsa sen olary zorluk bilen ýola salyjy dälsin. Emma kim imany arka öwrüp inkar etse, Allah ony iň uly jaza sezewar eder. Elbette olar hökmen bize gaýdyp gelerler. Soň elbette olary hasaba çekmek biziň işimiz bolar. Sadakallahul azim. 89-njy ayet Fecr suresi. Fecr suresi Mekke'de inen sürelerden bolup ol 30 ayetden ibaretdir. Süre adyny ilkinji ayetde agzalýan, daň manysyny aňladýan Fecr sözünden alındyr. Bu sürede Allah Taala'nın ilçilerini yalançy hasaplayan käbir kowumlaryň ýowuz wakalary, Allah'ın gullaryny synak etmekdäki hikmeti, ahirette möminleriň we kafirlaryň gabat geljek ýagdaýlary beýan edilýär. Rahman we Rahim bolan Allah'ın ady bilen. Säher bilen atan daňa. Qurban aýynyň başky 10 gijesine, ähli jübüt we täk zatlara, geçip barýan gije kasam bolsun. Eýsem bular akylly bolanlar üçin kasam etmäge degen zatlar dälmidir? Hud peýgamberiň aleyhissalamyň kowum bolan Ad halkyna säherler içinde deňi taýyp bolmadyk, beýik üstünli binaly Eren bagyny, jülgedäki gaýalary oýup, ýonyp berk jaýlar guran somut halkyna hemde gazyklaryň berk we belent imaratlaryň eýesi Firawuna Perwerdigariň näme edendigini görmediňizmi? Bular ýaşaýan ülkelerine gaty azdylar. Ol yerlerde fitne pisat çykaryp azgynçylyklaryny artdyrdylar. Şonuň üçin seniň Perwerdigariň hem olaryň üstüne azap kamçylaryny ýagdyrdy. Sebäbi seniň Perwerdigariň elmydamy bukudadyr, gözekçilikdedir. Perwerdigary insany synak etmek üçin nygmatlaryna gark edenine ol Perwerdigary maňa nygmat eçildi, izzet hormat etdi diýer. Emma synak üçin nesibesini daraldandan berin ol Perwerdigarim meni hor perişan etdi diýer. Ýok, siz Allah'dan elmydamy fazla kerem etmegini isleýärsiňiz berin, emma yetime el uzatmaýarsyňız. Mätäçleri doýurmagy höweslendirmeýärsiňiz. Miraslary halal haram diýmezden işdämenlik bilen iýersiňiz. Siz baýlygy gören gowy görýärsiňiz. Ýok, siziň bu edýän işiňiz düýbünden ýalňyş. Dünýä sarsyp bölek-bölek bolan wagty, Perwerdigariň gelenne peristeleriň hatar-hatar düzülen wagty, dowzak getirilen wagty insan diňe şol gün ýalňyşyna düşüner. Emma ol gün akyl ýetireniniň peýdasy ýokdur. Ol şol gün käşke bu ýaşaýyşym üçin taýýarlyk gören bolsadym diýer. Indi şol gün onuň berjek azabyny hiç kim berip bilmez. Onuň daňan bagyny hiç kim daňyp bilmez. Ey aramlyga ýeten kişi, insan, sen Perwerdigaryna razy bolan halynda, onuň hem seni razy bolan halynda Perwerdigaryna dolan. Sen meniň ihlasly bendelerimiň hatyryna goşulyp jennetime gir. Sadakallahul azim. Fecr suresinde Allahu Teala bize Allah'ın rızasyny gazanmak üçin hereket etmekligimiz gerekdigini
ölümün hakdygyny, dirilişin hakdygyny, has sonra jogap günüň hem hakdygyny anlayan bolsaňyzlar, Allahyň ryzasyny gazanyň, bu dünýäde ýaşap ýörkäňiz diýär. Beled suresi, Kur'anyň 90-njy suresi. Beled suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 20 ayatdan ibaretdir. Sürenin ady ilkinji ayatda agzalyan Beled şäher sözünden alınandyr. Ol şäher bolsa Mekke şäheridir. Sürede Allahyň insanlara beren nigmatlary we gudraty ýatladyryp, ölümden soňky diriliş barada görüň edilýär. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen. Bu mübarek şähere, senin bu şähere girişine, ol ata ve onun zürriyadyna kasam bolsun. Düşündürüşi ayette ata ve onun zürriyadı diýilmek bilen Adam ata ve onun neberesi, ýagny bütün adamzat göz öňünde tutulýar. Biz insany bir näçe muşakkatliklara, synaglara we kynçylyga duçar bolmak üçin yaratdyk. Ol insan özüne hiç kimin güýji ýetmez diýip pikir edýärmi? Ol övünüp men epesli baýlyk sowdum diýer. Ol özüni hiç kim görýän däldir diýärmi? Bir de onu görmek üçin göz, ýüregindäkini aýdary dil we iki dodak bermedikmi? Onu iki depäni, haýry we şeri görkezmedikmi? Emma ol kyn depäni aşyp bilmedi. Sen ol aşmasy kyn depäniň nämedigini, kıyamet azabından halas etjek zady bilýärsiňmi? Ol bir guly azatlyga çykarmakdyr. Ýa-da kıtlyk zamanynda mätäze tagam ýedirmekdir. Ýa-da garyndaş bolan bir ýetime hossar çykmakdyr. Ýa-da bir mätäji miskini doýurmakdyr. Soň hem ýürekden iman getirip, bir-birlerine sabırly we merhemeti wesiýet edenlerden bolmakdyr. Ine bular hasap depterleri sağ ellerine berilen sağ tarapdaky insanlardyr. Bizim ayatlarymyzy inkar edenler bolsa, çep tarapdaky insanlardyr. Olaryň jazasy üstlerine kapylary berk yapılan ot bolar. Sadakallahul azim. Ve bugünkü Kur'an dersimizden soňky 91-nji suresi Şems suresi. Şems suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 15 ayatdan ibaretdir. Adyny ilkinji ayatda agdalyan gün sözünden alandyr. Bu sürede insanyň haýry we şere ukyply yaradylandygy aýdylyp, insanlaryň ihtiýarlygyny haýra ulanmagy ündelýär. Rahman ve Rahim bolan Allahyň ady bilen. Güne ve onun ýagty şöhlisine. Onun izinden gelen wagty aýa. Güni äşkär edýän, dünýäni ýagtylýan gün diýje. Ony güni tümlügi bilen gaplap alan giýje. Asmana ve ony bina edene. Yere ve ony ýazyp düşäne, jana ve ona şekil berene, ona erbetligi hemde ondan saklamagyň ýoluny salygy berene kasam bolsun. Öz janyny maddi hem ruhy hapalardan päklen kişi halas bolar. Ony janyny günäler bilen örten ziyany sezewar bolar. Azgınlıkları zerarly Semut kowmy peýgamberleriň habar beren hakykatlaryny ýalyn hasaplap inkar etdiler. Olaryň iň erbedi dünýäni soýmak üçin öňe çykanda bu inkarlary has hem artdy. Allahyň ilçisi Salih aleyhissalam olara Allahyň diýesini soýmakdan we ony suwa ýakmagy, suw nowatyna garşy bolmakdan saklanyň diýdi. Emma olar ony Peýgamber aleyhissalamy inkar edip dünýäni soýdular. Olaryň Perwerdigäri günahları sebäpli üstlerine azap indirdi ve olary ve ol ýeri yer bilen ýeksan etdi. Allahyň öz beren azabynyň netijesinden korkusy ýokdur. Sadakallahul azim. Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin. Aslında hawa tak kan wagtdan bolmandyr. Yüze çelli okaýlyň nesip edenden elildeşde Kur'an-ı Kerim'i howlukman okaýar. 92 Leyl suresi. Leyl suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 21 ayatdan ibaretdir. Sürenin ady ilkinji ayatda agzalyan giýje manysyndäki Leyl sözünden alındy. Bu sürede insanyň zähmet çekmegi, gaýrat tagalla etmegi,
manyly ömür geçirmegi üçin etmeli işleri, ýagşylaryň we ýamanlaryň ahiretdäki netijeleri barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allahynyň ady bilen. Tümlügi bilen goşap alan giýje. Ýagtylyk salýan wagty gündize. Erkegi we aýdyna kasam bolsun. Elbette sizin işleriniz dürli-dürlidir. Kim emlägini Allahynyň ýolunda sarf etse, günälerden saklansa we iň gowyny Allahynyň birligini tasdiklasa, biz oňa iň ansady jenneti müýesser ederiz. Ýöne kim husyt bolup, özüni hiç sada mätäç hasaplamasa we ol iň ýagşy sözi ýalan hasaplasa, ony iň kyn dowzaha salarys. Aşaklygyna togolanyp dowzaha düşen wagty mal mülküniň ona peýdasy degmez. Dogry ýoly görkezmek elbette biziň işimizdir. Ahiret ýaly dünýä hem elbette bize degişlidir. Ine men size alaw satjan bir oduň bardygyny duýdurýarym. Ol oda dini ýalan hasaplap, ýüzüni öwren bedbaht günäkärlerden başgasy girmez. Emma Allah özüne garşy gelmekden gorkany we özüni günälerden saklamak üçin Allahynyň ýoluna emlägini sarf edeni ondan daş saklar. Ol kişi beren zadyny özüne edilen bir ýagşylygyň öwedi hökmüne bermez. Bereni sebäpli hiç kimden sylaga hem garaşmaz. Ol beren zadyny diňe beýik Perwerdigaryny razy etmek üçin berer. Ol hem ahiretde elbette hoşnut dolar. Sadakallahul azim ve 93 Zuha suresi. Zuha suresi Mekke'de inen sürelerden bolup ol 11 ayatdan ibaretdir. Sürenin ady ilkinji ayatda agzylýan we guşluk wagtyny aňladýan Zuha sözünden alınandyr. Bu süre Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme Allah'ın beren nigmatlary ve şükür etmek baradadır. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın ady bilen. Guşluk wagtyna ümsümlige giren wagty giýje kasam bolsun. Senin Perwerdigaryň seni terk etmedi ve sana gaharlanmady. Düşündürüşi. Peygamberligiň başlangyç döwürlerine az wagtlyk wahy kesilýär, kapyrlar hem bu ýagdaýdan peýdalanyp Perwerdigaryň seni terk etdi, taşlady diýip ona gyjalat berýärler. Bu sözler Peygamber aleyhissalamy ören ýokmuş diýipdir. Netijede bu ayet indir. Taqiq, ahiret senin üçin dünýäden has haýyrlydyr. Sen Perwerdigaryň özüňe berjek zatlaryndan razy bolarsyň. Eýsem ol seni ýetim wagtyň tapyp sana hemaýat edip seni goramadymy? Eýsem seni diniň hökümlerinden gümra, bihabar halda kan tapyp sana dogry ýoly görkezmedimi? Eýsem seni mätäç ýagdaýda tapyp gurkly etmedimi? Şonuň üçin hem ýetime gaharlanma. Dilekçe gödök bolma, ýüzüňi alyp onu kowma. Perwerdigaryň nigmatlaryny bolsa insanlara aýt, ýatlat. Sadakallahul azim. Ve 94 İnşirah suresi. İnşirah suresi Mekke'de inen sürelerden bolup ol 8 ayatdan ibaretdir. Sürenin ady ilkinji ayatda agzylýan we ýarylmak manysyny aňladýan inşirah sözünden alınandyr. Bu sürede Allah Taala'nın Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gursagyny ýaryp, gaty jogapkärçilikli iş bolan peygamberligiň we wahynyň agyrlygynyň Allah'ın yardım bilen ýeňledilendigi barada aýdylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın ady bilen. Eýsem biz senin gursagyny ýaryp, kalbyňa giňlik bermedikmi? Eýsem senin bidiňi bükýän ol agyr ýükü senden aýyrmadykmy? Eýsem senin adyňy, şanyňy beýgeltmedikmi? Elbette her bir kynçylykdan soň kynçylygyň ýanynda ýeňillik bardyr. Taqiq, her kynçylykdan soň hökmän bir ýeňillik bardyr. Eger bir işi tutarsan, derrew Allah'ın razyçylygyny kazanmak üçin başgasyna başla. Sen ýalňyz Perwerdigaryňa tarap ýönel. Sadakallahul azim. Ve 95 Tin suresi. Tin suresi Mekke'de inen sürelerden bolup ol 8 ayatdan ibaretdir. Sürenin ady ilkinji ayatda agzylýan we injir manysyny aňladýan tin sözünden alınandyr. Bu sürede insanın ähli zatdan mertebeli yaradylandygy, ahiretde hem eden işleri
Allah'ın öňünde hasap berjekdigi barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allah'ın ady bilen. İncire ve zeytuna, Tur-i Sina dağını, bu asuda aman esen şähere Mekke kasam bolsun. Taky biz insany iň ajaýyp görnüşde hoş surat, akylly başly, kämil bir barlyk edip yaratdyk. Soň ony eden elbet işleri sebäpli pes dereceli sepilleriň iň aşaky pes dereceli sepillerine düşürdik. Emma iman getirip ýaxşy işleri edýänlere welin hiç izi üzülmeýän sylaglar bardyr. Munça delillerden soň din kıyamet günü meselesinde kim haýsy zat senin aýdýan sözlerini yalan hasaplar biler. Allah hüküm ýöretijileriň iň rüstemi dälmeýsen. Sadakallahul azim ve 96 Alaq suresi. Alaq suresi Mekke'de inen sürelerden bolup ol 19 ayetden ibaretdir. Bu surenin ilkinci 5 ayeti Kur'an-ı Kerim'in ilkinci inen ayetleridir. Surenin adı hem ikinci ayette agzalyan ve qan laqtası manisindaki alaq sözünden alınandır. Bu sürede Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme vahiyinin gelip başlamağı, okumağın, yazmağın ve ilmin ehmiyeti barada aydılýar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, yaradan perverdigarın adı bilen oku. Ol insany qan laqtasından yaratdy. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, oku. Senin fazlı keremi çäksiz bolan perverdigarın insany galam bilen yazmagy öwretdi. Ol insany bilmeýän zadyny öwretdi. Dogrusy insan özüni hiç zada mätäç däldir öýdüp azar. Taky gaýdyş diňe perverdigariňe bolar. Namaz okayan ol bende peýgambere päskel bolýany gördüňmi? Aýtgany ol peýgamber dogry ýolda bolsa ýa-da takwalygy ündeýän bolsa, şonda da siz oňa garşy çykmakçymy? Hani aýdyň, ol päskel berýän kişi peýgamberi inkar edip dogry ýoldan ýüz öwürse, özü üçin gowy bolarmy? Ol Allah'ın ähli zady görýändigini bilmeýärmiýsen? Ýok. Eger ol bu pälinden dänmese, biz ony maňlay saçyndan tutup dowzaga süýräris. Hawa, ol yalançy we günäkäri maňlay saçyndan tutup süýräris. Ol öz islam toparyny kömege çağırsyn. Biz hem zebanyları, azap periştelerini çağırarız. Ýok, oňa boyun egme, perwerdigariňe secde et. Hem de oňa çyn iman we arasa kalply tagat ibadet arkaly ýakynlaş. Sadakallahul azim ve 97 Kadr suresi. Kadr suresi Mekke'de inen sürelerden bolup ol 5 ayetden ibaretdir. Sürenin adı ilkinci ayette agzalyan ve vezife, hormat, kadr, beýiklik manylaryny aňladýan kadr sözünden alınandır. Bu sürede Kur'an-ı Kerim'in kadr gijesine indirilip başlanandygy, ol gijanyň sogaby, ol gije alem jahana injek Allahy aman esenlik barada aýdylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Taky biz ony Kur'any kadr gijesinde indirdik. Sen kadr gijesini nämedigini näçip biljek? Kadr gijesi 1000 aýdan hem haýyrlydyr. Ol gijede perişteler ve ruh Cebrail aleyhisselam özlerinin perverdigarına ruhsady bilen özlerini tapşyrylan ähli işleri berja etmek üçin yere inerler. Ol gije tä daň atýança saglyk salamatlyk bolar. Sadakallahul azim. Kur'an-ı Kerim'in Beyyine suresi 98. suresi. Beyyine suresi Medine'de inen sürelerden bolup ol 8 ayetten ibaretdir. Sürenin adı ilkinci ayette agzalyan, anyk we äşkär delil manysyny aňladýan Beyyine sözünden alınandyr. Bu sürede ähli kitabyň Peýgamberi aleyhisselama garşy eden etmişleri, Allah'ını ikrar edip oňa çyn ýürek bilen ibadet etmegiň zerurdygy, müminleriň we kafirleriň ahiretdeki ýagdaýlary beýan edilýär. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Ähli kitapdan bolan kafirler ve Allah şärik goşýanlar ta özlerini äşkär delil gelýänçe küpürlerinden aýrylmadylar. Ol gelen äşkär delil hem Allah tarapyndan iyi verilen
ve iň dogry hökümlerden dolu yazgylary öz içine alýan pek sahypalary okap berýän ilçidir. Özlerine kitap berilenler ol äşkär delil ilçi gelen soň azadylyga düşdiler. Aslında olara ihlas bilen ýalňyz onuň dinini kabul edýän hanifler, hak dine uýýanlar bolup Allah ibadet etmekleri, namazy berja etmekleri we zekat bermekleri emir edilipdi. Ine berk dogry din budur. Ähli kitapdan bolan kapyrlar we Allah şärik goşýanlar dozak odunda ebedi galyrlar. Olar ýaradylan zatlaryň iň erlidir. Emma iman getirip ýaxşy işleri edýänleri bolsa ýaradylan zatlaryň iň haýyrlysydyr. Bulara Perwerdigäriniň huzuruna beriljek sylak sowaplary aşagydan derýalar akýan hem-de ebedi galjak ýerleri bolan adym cennetleridir. Allah olar hem Allah'dan razı bolandyr. Ine bu razyçylyk mertebesi Perwerdigäriniň gorkan takwalarynkydyr. Sadakallahul azim. Allahu Teala cümlemize Allah'ın rızasını kazanmamızı müyesser eylesin. Kur'an-ı Kerim'in 99. suresi Zilzel. Zilzel suresi Medine'de inen sürelerden bolup 8 ayetden ibarettir. Süre adyny ilkinji ayetde azalan we yer titreme manysyny anladýan zilzel sözünden alandyr. Bu sürede kıyamatyň öň ýanynda boljak güýçli yer titremesi, soň hem ähli ölüleriň mazarlaryndan çykyp berjek hasaby barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allah'ın ady bilen. Yer güýçli titrän wagty, yer öz aşagynaky ähli ýüklerini çogdurup daşyna çykaran wagty, insan öz özüne näme bolýarka diýen wagty. Ine şol gün yer üstünde bolup geçen ähli zatlary habar berer. Sebäbi Perwerdigäri oňa bulary wahy eder. Ine şol gün insanlar eden işlerini görmek üçin mazarlaryndan çykyp bölek bolup gelerler. Kim zerre mukdaryny haýr eden bolsa, onuň peýdasyny görer. Kim hem zerre mukdarynda şer, günah iş eden bolsa, onuň ziyanyny görer. Sadakallahul azim. Rabbim bizi eden şerlerimizden özü bağışlaýbersin, towbalarymyzy kabul edebersin. Hayır işlerimizden köpölde versin inşallah ve Kur'an-ı Kerim'in bugün için 100. Adiyat suresi. Adiyat suresi Mekke'de inen sürelerden bolup 11 ayetden ibaretdir. Sürenin adı ilkinci ayette azalyan ve yuruk atlar manisyny anladyan adiyat sözünden alınandır. Bu sürede adam zadyň bigadyrlygy, kıyamet gününde ähli gizli zatlaryň äşkär ediljekdigi beýan edilýär. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın ady bilen. Haçlap çapyan, nallary bilen uçkun çykaryan, daň bilen düşman üstüne okturulyan, ol ýeri toz-tozana garyan, şeýden düşman toparynyň ortasyna girýän atlara kasam bolsun. Takyk insan Perwerdigärine bigadyrdyr, näşükürdir. Takyk onuň özü hem şaýatdyr, bilýändir. Takyk onuň insanyň mal mülke bolan hövesi gören uludur. İnsan mazardaklaryň direldilip daşyna çykarylan wagty, yüzlerdäki zatlaryň yüze çykarylan wagty ýagdaýlaryň nähili boljagyny bilmeýärlermi? Elbetde şol gün özleriniň Perwerdigäri olaryň eden ähli işlerinden habardardyr. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selam mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. Beşler. Allah nasip etse Kur'an-ı Kerim'in 100. ayetini 100. suresinden okuduk. Diyene kaldı 14 suremiz. İnşallah Kariga, Tekasür, Asır, Hümüze, Fil, Kurayş, Maun, Kevser, Kafirun, Nasr, Mesed, İhlas, Felak ve Nas sureleri. Bunu hem nasip olsa inşallah elektriki yayınımızda okarız. Birlikte öğreniriz ve Allah nasip etse ondan sonra bugün hem yine de yatlayacağız. Şaban ayının 7'si 1445 ve Fevral ayının 17'si 2024 ve Allah Teala bizi özü günahlarımızı bağışlasın, taat-ı vadatlarımızı kabul eylesin, niyetlerimize göre
asudalığımızı, azgirligimizi, cebisligimizi, imanımızı arttırsın. Düşmana karşı, zalime karşı azgir bolup birleşip görüşmänimizi müyesser eylesin. Allahümme inni eselike imanen daime ve eselike kalben haşi ve eselike ilmen nafi ve eselike sadıka ve eselike Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti. Allahümme eşkili zalimi biz zalimi eksini beynin salimin. Allah'ım yarabbim sen öğrenmeden diyor dualarımızı kabul eyle. Yurdumuzu bulavatırma yurdun başına aksan alimden ağzı birlikte dinmemizi müyesser eyle. Allahu ekber iman eden kullarımla birlikte. Sağ olun iyi dinleyiciler. Görüşeceğiz.